Kosova'nın parlamentinin Pristina'daki binasında opozisiya deputatları göz yaşardıcı gazy ulandylar. Opozisiya deputatları soňky 2 hepdeniň içinde eýem ikinji gezek göz yaşardycı gazy ulanyp parlamentiň mejlisini bozýarlar. Parlament binasynyň daşynda protestçiler opozisiya liderlerini goldap demonstrasiýa geçirdiler. Bu protestler Kosovo bilen Serbiýanyň gatnaşyklaryny kadrlaşdyrmak üçin Ýewropa bileşiginiň araçylygynda hudurlanan şertnama sebäpli ýüze çykdy. Opozisiya munyň netijesinde Serbiýanyň Kosowodaky täsiriniň artmagyndan we etnikara bölünşüň güýçlenmeginden hawatyr edýärler. Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin Gazagystanyň paýtagty Astana sapar edýär. Rus liderini Kazak prezidenti Nursultan Nazarbayev garşy aldy. Medeniýet ýygynynyň dowamında gepleşiklerde Täjikistandaky howpsuzlyk ýagdaýlarynyň hem maslahat edilendigi ma'lum edildi. Nazarbayev Kazakystanyň Russiýa bolan goldawyny ýeni bir gezek tekrarlady. Putin hem iki tarap bilen gatnaşyklara gowy baha berip, iki ýurduň Kaspiyde newit ýataklaryny özleşdirmek boýunça uly planlarynyň bardygyny ma'lum etdi. Pakistanyň Hiber Tire taýpalar tewitinde ýaşulular yerli bazaryň ýykylyp, onuň ýerine seýilgähi gurmak baradaky planlara garşy protest geçirdiler. Demonstrantlar yerli taýpa ýol başçysynyň eýçiligindäki ýeriň hökümet tarapyndan ele geçiriljek bolunýandygyny öňe sürdiler. Olar bu baradaky planlar ýatyrylmaýança protestlerini dowam etdirjekdiklerini aýtdylar. Siz Azatlyk radiosynyň täzelikleri bilen tanyş bolduňyz.